Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe, tövbe. Kul hakkı kalmasın üstümde Hakkını helal et Ben tövbe ettim günahlarımdan Hakkını helal et Hakkını helal et Hakkını helal et Ben tövbe ettim günahımdan Hakkını helal et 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 Ýör-dä Nedim. Näme aňalyp dursuň-aý? Heniz iş köp. Agam, ogurlykda tutaýsalar näçe ýyl keserler? Muny ogurlyk diýip hasaplama-how. Men ogurlyk edemok. Öz hakymy alýan, hakymy. Ýör! Şepagatçy, şepagatçy gyzym. Bärde. Sen bolmadyk bolsaň men näme işlärdim? Sen maňa nähili gowy seretdiň. Alla senden razy bolsun. Hemmämizdenem. Şu gün agşam kitabyňyzy tamamlalyňmy? Tamamlaly guzym. Aňalmada bäriňe seret-ow. Hä? Ýagdaýynyň ynsapsyzlykdygyny, biderekligini, betgelşikdigini gören bolsady, bu ýerden halas bolmak, öýüne barmak üçin nähili kynçylyklaryň, hatda wagşyçylygyňam garaşýan bolmagynyň ähtimallygyny pikir eden bolsady, ähli zat taşlap, derrew baryp polisiýa boýun bolardy. Ýöne bu işi başyna geljek işlerden gorkýanlygy üçin däl-de, onda dörän edýän etmişine bolan ýigrenç, eýmençlik zerarly ederdi. O ýerde kim bar? Zordan sypdygaý Myrat aga, zähräm ýaryldy. Men dünýä inemde ogry bolup doguldymy? Meni durmuş şeýle etdi. Şo adamlaň şonça puly nädip gazanýanlygy bellimi? Belli däl. Şeýle bolsa, onda kim kimden hasap soramaly? Biz olardanmy ýa olar bizdenmi? Biz adalatsyz dünýäde ýaşaýanymyz üçin öz hakymyzy alýas. Bolany şo. Dur! Gaçma! Dur diýýän men saňa! Gel bärik. Gowja dur. Gymyldama, dur. Dur diýýän. Hawa, men erbet. Men kelesaň. Ýöne maňa jeza bermek bilen başgalaryň jenaýat etmeginiň öňüni alyp bilerin öýtýäňizmi? Ýok. Maňa ynanyň. Meňem bolmanda siziňki ýaly wyždanym bar. Ýöne şertler meni bu işi etmäge mejbur etdi. Iş doly öwrenildi. Aýyplanýan Myrat Ýalňyz eden jenaýatlary zerarly gorag astynda saklanýan zatlary ogurlamak etmişine gabat gelýän Türkiýäniň Jenaýat kanunynyň 142-nji maddasynyň birinji B bölümine laýyklykda jenaýatyň amala aşyrylyşynyň görnüşi hem-de jenaýatyň predmetiniň ähmiýeti we gymmaty göz öňünde tutulyp, iki ýyl Türkiýäniň Jenaýat kanunynyň 143-nji maddasyna laýyklykda, jemi iki ýyl sekiz aý türme tussaglygyna höküm edilmegine, aýyplanýanyň geçmişi göz öňünde tutulyp, Jenaýat kanunynyň 62-nji maddasynyň durmuşa geçirilmegine, Bu heleý pullary nirde goýduka? Meni däliretjek bi. Kirli düwünçekdir görseň, kirli düwünçek. Hökman şu ýerde bolmalydyr, şu ýerde goýandyr. Gyzym. Nirden men seň gyzyňmyşym? Näme, bir zat boldumy? Nämä gaharlanýaň? Hany aýt, Alla uguryny etse çäresi tapylar. Beýdip alaryp seretme. Men öz hakymy aldym. Bolýa, zerur bolsa al gyzym. Sen dogrudanam samsykmy ýa oýun edýäňmi? Hiç düşünmän geçdim. Men gidýän. Açaryňy ýadyňdan çykarma gyzym. Namaz okap durkam garaşmaz ýaly. Gidýän diýen saňa. Başymy alyp gidýän. Gaýdyp gelmen. Ogluňdanam aýrylyşmak üçin arza berdim. Näme etdim? Äriň ogry bolsa şo bada aýrylyşdyrýarlar. Dogrusyny özüň has gowy bilýänsiň. Men höwürtgämi dargadamok gyzym. Maşgala dargany bilen adamlar gowulaşanok. Dargamanda näme bolanmyş? Äriň seni taşlap gitdi. Bagyşla, sen gowy aýal. Käşgä ogluňam şeýle bolan bolaýsady. Ýeri hoş gal. O nädip beýdip bilýär? Bu kezzaplyk. Peslik bolýar-a how. Ýeňsäňden hanjar urupdyr. Oň kanuny ygtyýary bar. O nähili ygtyýar bar? Sen tussaghanada. Saňa çykarylan höküm mälim. Meň pikirimçe, bir taraplaýyn aýrylyşmak durmuşa geçirilip bilner. Indi men näme etsemkäm? Eý, Hudaý! Masgara boldum. Ol aýal meni masgara etdi. Indi adamlaryň ýüzüne nädip seredeýin? Saňa bir zat aýdaýynmy? Hiç kim hiç kimi masgara edip bilmez. Adam özüni masgara hala salýandyr. Ýazgarmak aňsat müdir aga. Mümkinçiligiň bolupdyr, okap, kärli wezipeli bolupsyň. Adamy okuw ýoly salýan bolsa, seň üçinem mümkinçilik bar. Meň üçin indi o günler yzda galdy. Seni tussaghanaň kitaphanasyna işe bellejek. Gerek-dä. O ýerde meň näme işim bar? Töweregi syrar süpürersiň, tekjeleri arassa saklarsyň, boş wagtlaň bolsa kitaplaň agdaryşdyryp görersiň. Indiden soň meň kitap bilen näme işim bar, müdir aga? Gowy adam borsuň. Ýok, ýok. Garry şahy egilýän däldir. Maňa özüm diňläre ýer gerek. Onda ýeke adamlyk hüjrä ýerleşdireýin. Gijäň ýaryna çenli öz-özüňi isledigiňçe diňlärsiň. Özüň bil. Isläniňi saýla. Eý Hudaý! Ýatdan çykarma, älem bissimilla bilen bina boldy. Haýyr üçin açylýan her bir gapy bissimilla bilen açylýandyr. Bissimilla. Ýer titredi. O nämäň ýer titremesi? Öz başyňa aýlanandyr. Ýer titret diýýän-ä-how. Işläsiň gelmeýän bolsa başga gürrüň. Müdire duýdurarys welin. Bolýa, bolýa, bolýa. Bolýa. Hak depäňden inen gylyç bolsa-da, oňa boýnuňy uzatmakdan ýaýdanma. Iman edinleň Allasy we Hakdan inen Kurany ýatlamak üçin ýürekleň hormat bilen ýumşamaly wagty heniz gelmedimikä? Arma gardaş. Bar boluň. Men çykýan. Geçdigi bolsun. Maňa berlen möhlete heniz eslije bar. Näme tapawudy bar dost jan? Biz üçin ne içinde ýer bar, ne daşynda. Dogry aýdýaň. Daşynda pul gerek. Gitmäkäm bir gezek sülelimi, hä? Gör muny. Özüňe göwnüň ýetýär öýdýän. Gel onda. Ýör. Bä, bu gidişiň gaýdyşam bolarmy, Myrat beg? Enşalla bolmaz. Şeýle bolsun-da. Oglum, Myrat jan! Oglum! Eje! Edeniňe şükür, Allam, edeniňe şükür! Oglum! Oglum, Myrat jan, seret, şu tarapda diwar bar. Bu tarapda-da uzyn açyk ýollar. Ýalbarýan, şu diwarlaň aňyrsyna gaýtyp gelme. Maňa söz ber, bolýamy, oglum? Entek gürleşeris, eje. Ilki öýe bir baraly. Myrat! Gaýdyp geläýmegin, Myrat! Bolýa, bolýa, gaýdyp gelmen. Men birki adama duýdurdym. Laýygrak iş bolsa aýdar diýdiler. Menem bir oglanlardan soraşdyryp göreýin. Ýok eje. O diýýän oglanlaň däl, alada galma. Myratjan, oglum, meň bilşimçe sen haram iýmediň, iýdirmedimem. Adamçylykdyr, bir ýalňyşlyk eden bolsak, gel Alladan günämizi geç diýip diläli. Ol gaty merhemetlidir, çyny bilen işigine barany boş goýbermez. Ho-how, Myrat! Sag-aman geldiňmi? Nedim? Sag bol, Taňry ýalkasyn. Çaý bereýin. Günüňiz haýyrly bolsun, Melek eje. Sag bol, oglum. Garpyzçy, Myrat doganyma öz eliňden garpyz ber, çig bolaýmasyn, gowja seret, bolýamy? Gerek däl, oglum. Bolmaz-a, Melek daýza, agzyňy süýjediň. Alyň dogan. Edýäniň näme, Melek daýza? Sag bol, oglum, sag bol. Oň üçin gelşiksiz-ä boldy, eje. Gelşiksiz däl. Oň puly halal däl, oglum. Ol gowja ýoluny urdurdy. Ol oglanyň pikirini kim üýtgedi, kimiň ýoldan çykaranyny bilemok. Özüň bilýänsiň, haram lukma gursaga dykylarmyş, oglum. Öýümizi gaty küýsedim eje. Ah! Men seň üçin gije-gündiz öýüň her künjünde dileg etdim. Alla şükür, dilegimi kabul etdi. Şeýle dämi, oglum? Menem etdim-etdim, özüm etdim, eje. Sen näme üçin janyňy ýakýaň? Ah, oglum! Edenleň aýagyňa çolaşmazmy? Iň bolmanda garşyňdan çykmazmy? Onsoňam öz aýdyşyň ýaly, etmişi özüň etseň gowy görýän adamlaňa ejeň jana-da kösti ýetmez öýdýäňmi? Bilýän eje, men öňküler ýaly bolmagyny islämok. Gaýgy etme. Men biraz aýlanyp geleýin. Özüň bilýän dar ýerde bolup telbä döndüm-ä. Nahar bişirjekdim. Gelemsoň ýerin. Myrat. Gerek däl eje. El emgeginden has haýyrly yrsgal ýokdur. Maňlaý derdir. Az görünse-de bereket içinde bolýandyr. Myrat, gijä galmagyn. Bu näme-aý? Äkit-de maňa ýene birini demläp getir. Hany çaltrak bol. Oho, Myrat, tur-ow. Hany ýene bir çaý getiriň. Myrat diýäýýän welin gaty göreňok dämi? Agasy diýsem indi biraz gelşiksiz bor. Bagyşla. Seň-ä ýagdaýyň gowja eken. Tigriňe ýag damypdyr. Baýlary talaýan. Şol işde arassa pul bar eken. Özüň neme, aýtmany gowy görýän sözüň bar-da, hakymy alýan diýip. Ahow, çaý gelmedi-le. Indi hapa dörüp ýöremok, düşünýäňmi? Seň edäýjek işiň. Eger ederin diýseň, şu gün agşam iş bar. Gel, işi gör, işleşeli, pul gazan. Beýle niýetim ýok Nedim sag bol. Aýrylyşan ekeni. Hawa şeýle boldy. Ýeňňesiniň gyz dogany bilen bir dellekhanada işleýär eken diýip eşitdim. Hany şaýola çykan köçedäki bar-a. Bor-da, maňa näme diýsene. Men onda gideýin. Köne dost duşman bolmaz diýipdirler. Eger pikiriňi üýtgetseň agşam ammara geläý. Sag bol. Heý, bu nähili çaý boldy-laý, täzesini demläň. Ojagy başyňyza ýumurýan bolmasa. Dogan jan, jorama aýdyp durdum, siziň barmaklaryňyza el degirmäge dözemok. Manikýuram hökman däl. Şeýle dämi, Najiýe? Näme diýdiň? Hawa diýsene, eşitmän geçen. Hä, hawa, ýene garaşýas, gelip duruň. Sag boluň. Sag boluň. Köp sag boluň. Sizem sag boluň. Beraý gyzym, sag boluň. Sag boluň. Edýäniň näme? Işden kowdurjak bolýaňmy? Men bolmamda-da bakymy özüň kowdurarsyň. Näme gerek? Käbir zatlar hakynda gürleşek. Men seň bilen gürleşmäge gürrüňim ýok. Men gidýän, meň işim bar. Gowja bol. Utanmadyňmy? Menden utanmadyň. Görgüli ejemden bir utanmaly ekeniň-dä. Bä, seň nämäňden utanaýyn? Sen näçe manatlyk adam? Maşgalasyna eýe çykmaga derek tussaghanada entäp ýören özüň dämi? Men näme iýmeli, men näme içmeli, heý pikir etdiňmi? Meň jübimde näçe lira bar? Oň-muň saçyny bejerip garnymy zordan doýurýan. Aýrylyşan aýallar aýrylyşanlyk pullaryny teňňeme-teňňe sanap alýarlar. Sen bolsaň, sen bolsaň, pula zar bolsam tapyp biljegem däl-la, hä? Näçe lira bardyr öýdýäň jübiňde? Hä? Hiç zat ýok. Şeýle ýagdaýda gelip menden hasap soramakçymy sen, hä? Al. Al şuny, al. Belki, häzir biraz ýüzüň gyzarar. Samsyk. Allajan! Haram iýeniň içi otdan dolar. Sen biziň öýümize ot düşürme. Allajan, Myratjan ýaşdyr. Sen ony nebsinden üstün çykar. Halal zatlary söýdür. Haram zatlardan daşda tut. Çagamyň içini päk eýle, Alla! Ýene bir çaý bersene agam. Munam nesýe ýazaý. Bolýa. Bu näme boldugaý inim, ýaz, ýaz, ýaz. Gerek däl agasy, gerek däl. Degme. Ýaganok gurbana gitdigim. Ýaganok. Ýaganok. Goýsana hondan bärsiligiňi. Dost, nähili gürleşen bolsaň, şon ýaly bolmaly borsuň. Gep uzaltma. Saňa düşünemok-da, sen kimmişiň? Kimdigimi tanadaýynmy? Gulak as. Duruň, dur, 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 dur. Biraz, birje minut dur. Birje minut, dost jan. Sen maňa näme isleýäniňi aýt. Men bulardan hiç zat islämok. Biz bol-bolgusyzlar bilen işleşemizok. Näme diýjek bolýaňaý? Dur, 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 dur. Dur. Dur, ho. Dur. Ne diýeyim, dur. Dur ho, öldürdiň ony. Dur. Agam sen goşulma. Öldürýäň ony, dur, beýtme. Dur diýýän, öldürseň. Polisiýa! Ýörüň tizräk, ýeňsek gapydan çykalyň. Baş üstüne, hoş geldiňiz. Myrat, gel, gel, bize-de ýer bar. Men bu gün size bir wagtky belli galtaman, kerwen talaňçysy Fuzaýyl bin Iýaz barada gürrüň berjek. Töweregi gorky salan bu adam günleriň birinde şeýle bir wakalary başdan geçirip, gijelerine ertire çenli namaz kylan, ömründe gülki diýen zady bilmedik, pirleň soltany bolup dörýär. Kerwenleri gabap, talaňa salan Fuzaýyl bir gün göwün beren gyrnagynyň öýüne gidipdir. Diwara dyrmaşyp öýe giräýmeli wagty şu eşidýän keremli aýatyňyz gulagyna eşidilipdir. Iman edenleň Allaň habary bolan Gurhanyň hem-de özlerine inen hakykatlar, ylahy sapaklaň huzurynda Ýürekleriniň hormat hem gorky bilen ýumşap, Alla we Onuň emirlerine durky bilen boýun egjek wagty gelmedimi? Fuzaýyl eýesi görünmeýän bu sesden gorkup, kellesine urlana dönýär. Özüni ele almaga çalşyp, sandyrap duran ses bilen, Geldi, eý Allam! Ynha şo pursat, şu pursatdyr diýýär-de, dessine o ýerden gidýär. Bu gorky bilen dessine özüni bir çete çekýär hem-de hiç kime görünmegi islemeýär. Ýöne çola ýer diýip özüni atan ýerinde bir topar adam bar eken. Olar garaňkyň içinde özara şeýle gürleşýärler diýýär. Ýola häzir çykalyňmy ýa irden ýöräliňmi? Olar söwdagär bolara çemeli. Olaň birnäçesi, Häzir ugrasak, Huzaýyl hüşgär durandyr, kerweni gabap, bizi kyn günde goýar diýýär. Huzaýyl öz adyny eşidip, erbet tolgunýar. Men gijelerine günäň yzynda ýüwürýärkäm, bu biçäre adamlar menden gorkýarlar. Bu nähili zalymlyk? Eý, Allam! Rebbim! Saňa söz berýän! Men indi galtamançylyk etmen diýýär. Hawa, gadyrly doganlar! Huzaýylyň ýalňyşlyklaryna ýaly nijeme günälerimiz bar. Şeýle bolsa biziňem ýüreklerimiziň Alla bolan hormatdan ýaňa ýumşamaly wagty gelmedimikä? Men saňa bize içinde-de, daşynda-da ýer ýokdur diýmänmidim? O ýalňyş eken. Bizde-de ýer bar eken, doganym. Doganym. Myrat. Eje, men... Şkafda arassa köýnek bardyr. Eje. Soň gürleşeris. Saçakda naharyň taýýar dur. Men ýatjak. Maňa halas et, maňa ýol görkez. Eje maňa kömek et. Bu ýerden men nädip halas bolaryn? Bul adamlar kim? Kim bular? Näme üçin maňa päsgel berýärler? Hakyny iýen adamlaň balam. Menden näme isleýärler? Haklaryny. Haklaryny diýýäňmi? Arkasynda bendeliň haky bolan adam bu ýerden halas bolup bilmez. O meni halas eder. Meni şo ýere äkider. Şo ýere barýan ýolda hakyny iýen şunça adamyň bar. Ýok! Bolýa, men razy Halida. Sen şu gün geler diýdi aýdaý. Ýöne hiç göwnüme laýyk däl Melek daýza, dag ýaly ogluň bar. Näme etsin? Täze gelenini özüň bilýäň. Ýagşyla welin sen 50 ýaşyňda güzeran diýip gaty gynanýan-da. Eje! Eje sen içeri gir. Halyda daýza, size hormat goýýan. Ýöne öz diýşiňiz ýaly men dag ýaly ýigit. Meň gaharymy getirmäň. Ýer ýoluňyz ak bolsun, sag boluň. Oglum, aýyp bor ahyry, edýäniň näme? Aýyp zat oň saňa şu sagatdan soň iş bar diýip gelmez eje. Beýle zat bolmaz. Oglum, özüm haýyş etdim, bize zerur. Zerur bolsa özüm çözerin, bolýamy? Eje bolýamy diýýän. Men maňlaý derim bilen gazanjak oglum, halal pul gazanjak. Sen ilki üstüňdäki şu ganyňy arassala. Bulaň ählisi meň günämmi? Men kakamyň ogly dälmi? Kakaň taşlap gidende sen näçe ýaşyňdadyň oglum? Kiçijik çagadyň. Men seni oň şerinden goramak üçin nämelere döz gelmedim. Häzir oň gürrüňini açma. Diýeli ol däl bolsa, dünýä ýykylýanam bolsa, akylym ýerindekä harama golaýlaşman diý. Gaty görme. Men gidýän. Gazanda nahar bar. Bolmaz. Bu bolmaz. Hoş geldiň Myrat, näme habar? Ýagşy. Eý, Nedim geldimi? Basym geler. Ony näme etjek? Gerek. Gulak as, Myrat. Nedim şeker salan ýaly, seň onsuzam ýagdaýyň düşnükli. Bolýa, agam. Goýaly şu gürrüňi. Gowusy çaý ber. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Ohow, Gahryman, näme habar? Gowulyklar. Gulak as Nedim. Men Men öňki işime gaýdyp gelýän. Ýöne arkamda durjak adam gerek. Myrat aga! Myrat aga, çaltrak! Melike daýzaň zadyny alypdyrlar. Näme? Nirede? Şu tarapda. Eje! Eje! Eje, ýagdaýlaň gowumy? Gowy, hiç zat bolanok, hiç zat bolanok oglum, Hudaýa şükür. Agyrýan, jyýan ýeriň ýok gerek? Ýok, ýok oglum. Oduk-buduk alypdym-da, şony ogurladaýdym. Ogurlar! Ogurlar! Wah, ogurlar! Serkerdäm, ogurlyk şikaýady bar. Goýber gelsinler. Baş üstüne. Beýýäm şu gün näçinji saý? Serkerdäm, ogrular ejemi talapdyrlar. Şikaýat etmäne geldim. Bäý-bä, ogry ogrudan şikaýat edýär-ow. Näme diýmekçi bolýaňyz, serkerdäm? Näme diýmekçi bolýanym düşnükli-ä inim. Etmişiň wagty gelende öz ýakaňdanam tutýandyr. Häzir seni diňläre wagtym ýok, çyk şu ýerden. Men jezamy çekdim. Diňe eden etmişiň jezasyny çekdiň. Çürkän beneleňi näme etmeli, hä? Maňa ertek göterme, han, ugra şu ýerden. Menem bir raýat, serkerdäm. Siz meni diňlemäge borçly. Nätdiň-aý? Hanym, siz geçiň. Oturyň, şikaýatyňyzy diňläýin. Elimizden gelenini ederis. Dogrusy, elimizden gelýän zadam ýok. Biz tutýas, olaram ugruny tapyp boşaýarlar. Bor-da, siz baş üstüne geçiň, oturyň-da gürrüň beriň. Git-de çörek alyp gel, dükanlar ýapylar ýogsa. Eje. Gaýdyp şer işe goşulman, söz berýän. Alla bize kömek etsin näherne. Çörek barmyka? Gutardy agam. Agşamyň haýyrly bolsun. Adam ýokmy? Hiç kim ýokmyka? Eý Alla diri. Oglum, ýalňyşlyklary düzedip bolmaýan bolsa, Allanyň ady rehmet eýesi bolarmydy? Ol gözelligiň soragyndaky bendesine diňe gözellik bagyş eder. Sen yhlas bilen soragynda bol, diňe soragynda. Meni ýoldan çykardyň. Sen zerarly ömrüm kül boldy. Gorkma. Biz üçinem ýer bar. Ýüreklerimiziň Alla bolan söýgüden ýaňa ýumşamaly wagty gelmedimi? Etmişiň wagty gelende öz ýakaňdanam tutýandyr. Ahyrýetde bu etmişiň jogabyny nädip berjek? Sende heý utanç ýokmy? Ýaraly bar. Kömek ediň adam ýokmy? Maňa biriň kömek ediňä! Barýas, barýas. Gaýgy etme, enşalla gowulaşar. Ýok, men ony tanamok. Dost, muň garyndaşym siz? Ýok, däl. Onda içerik baralyň, düşündirişiňizi alaýyn. Dogrusy, men çörek almaga barýardym. Ilki birnäçe dükana seretdim. Ýapyk eken. Soň şu ýaşulyň dükanyna geldim. Gapy açyk eken. Içerik girdim. Görsem ýerde ýatyr. Arkama alyp hassahana getirdim. Bar bolany şo. O ýerde talaňçylyk, ogurlyk bolupmy? Beýle zad-a ýokdy. Ýa-da gören däldirin. Bolýa sag boluň. Şu ýere gol çekäýiň. Şu ýeremi? Hawa. Dogan, gyssagly gan gerek, ikinji topar bolmaly. Meň ganym gabat geler. Siz onda geliň. Siz ýaly adamlar örän az. Asly tanamaýan adamyňyz üçin janyňyzy orta goýduňyz. Taňry ýalkasyn. Sag boluň. Boldy, geçdigi bolsun. Siz biraz dynjyňyzy alyň. Şuny biraz saklaň. Ertiriň haýyrly bolsun. Daň ataýdymy? Uklap galypsyňyz. Ýadapsyňyz öýdýän. Ýöne ýadanyňyza degdi. Mumtaz aga gutuldy, özüne geldi. Baş üstüne. Sag bol. Sizem sag boluň. Alla senden razy bolsun. Janymy halas etdiň. Meň şu durmuşda hiç kimim ýok. Indi seni oglum hasap edip bilerin. Bir islegiň, dilegiň bar bolsa. Ýok agam, hiç hili dilegim ýok. Gaty gowy adam ekeniň. Halal süýdemeniň görnüp dur. Alla ýoluňy açyk etsin. Men gowy adam däl agam. Menden razy bol oglum. Men razydyryn agam. Myrat beg. Nobatçylygyň gutarypdyr öýtýän. Gutardy. Mumtaz beg size näçe taňryýalkasyn aýtsa-da azdyr. Beý diýme. Sypaýsyramasaňyzlaň. Biz bärde şeýle bir zatlar bilen ýüzbe-ýüz bolýas weli, asla ynanar ýalam däl. Adamlar biri-biri bilen ýamanlyk etmek üçin ýaryşýan ýaly. Ylla diýersiň bu dünýäniň beýleki tarapynyň bardygyny hemmeler ýadyndan çykarýan Hawa ýaly. şeýle. Ýöne görnüşine görä siz Alladan gorkup ýaşaýan adam bolmaly. Käşgä hemmeler siz ýaly bolsady. Men hepdäň ýedi gününem şu ýerde bolýan. Özüňiziň ýa-da ýakynlaryňyzyň işi düşse şepagat uýasy Merwe diýseňiz derrew tapyp bererler. Sag boluň. Sag boluň. Sizem sag boluň. Wah. Eý Allam. Indi men ejeme näme diýerin? Eje, çynymy aýdýan, erbet iş edemok. Dogrymy aýdýan. Gaýta oňat iş etdim. Bir adamyň janyny halas etdim. Indi aglama ýalbarýan eje. Aglamaýda. Hamit kakaň geldi. Kakaň aradan çykypdyr. Oglum, özüň gynama, beýle gaty gynanmazlar. Düşünýän kakaňdyr. Ýöne berýänem Alla, alýanam. Oňa aglamok eje. Onda näme aglaýaň? Ýa ýene bir etmişler etdiňmi? Ýok eje, erbet işem edemok. Bu näme, erbet iş edemogam diýýäň, bolmasa munça pul sende näme işleýä? Etmedim eje. Çynymy aýdýan, edemok. Sen etmändir diýip hasap et. Indiden beýle bes edýän eje, söz berýän. Bes edýän, söz berýän, bes etjek eje, söz berjek eje. Şu puldan halas boljak. Yzyna berjek. Myrat beg. Myrat beg. Myrat beg. Gynansagam Mumtaz agany alyrdyk. Nämeden aradan çykdy? Demimiz sanawly. Sanawlyň dolansoň etjek alajyň ýok. Ol şeýle-le welin, ýagdaý oňat-da. Onda garaşmaýan bir derdimiz örjedi. Nähili düşündirsemkäm, bedeninde bir görnüşi döräpdir, olam damarlary baglapdyr. Ýürek agyrysy tutupmy? Sizi örän halapdyr. Mumtaz beg notariusdan adam çagyrdyp, wesýetnama ýazdyrdy. Ylaýta-da şu haty size bermek üçin maňa ýazdyrdy. Maňa näme üçin hat ýazdyň? Mumtaz beg dükanyny size galdyrypdyr. Näme? Hiç hossar ýok öýdýän. Aradan çykansoň dükany kime galdyrjagyny öňden pikir edip ýören eken. Soňam size duşansoň. Indi dükan meňki bolýarmy? Hawa, dükany size galdyrypdyr. Sebäbi siz oň ömründe gören iň gowy adamy ekeniňiz. Meň pikirimçe-de şeýle. Belki men siziň pikir edişiňiz ýaly gowy adam däldirin. Gowusyň, gowusyň. Wiý, tasdanam ýadymdan çykaran ekenim. Çekmede esli pul bolmaly diýdi. Onam un getirýäne bersin diýipdi. Allajan saňa şükür etýän. Saňa şükür etýän Allajan. Gürrüňi üýtgetjek bolýaňmy? Ýöne meň pikirimçe siz her hilem bolsa gowy adam bolmaly. Gijäň bir wagtynda tanamaýan adamsyny kim arkasyna alyp hassahana getirer? Ol adamyň kimdigem belli däl. Ýa, meselem, Mumtaz beg şo gije dükana girip birden tapdan düşen ogram bolup bilerdi. Ogry diýdiňmi? Meň pikirimçe siz hakykatdanam şonam getirerdiňiz. Beý diýmäň. Maňa sen gowy adam diýip tekrarlap durmaň. Diňe men aýdamok, näme üçin haty özüňiz okaňyzok? Aýdyň-da. Myrat, oglum, dileglemmi kabul edip, ölmezden öň saňa duşuran üçin Rebbime şükür edýän. Dükanym indi seňki, nesip etsin. Seň amanata hyýanat etmejegiňi hem-de oňa gözüň göreji ýaly seretjegiňi bilýän. Men Alla kabul etse, hepdede bir gün mätäç adamlara mugtuna çörek paýlardym. Senem bu işi dowam etdirseň, gaty begenerdim. Ikimiziň bir-birege duşmagymyz, meň pikirimçe, Allaň keremidir. Meni tapyp, arkaňda hassahana getirdiň. Asla tanamaýan adamyňa hossarlyk etdiň. Bular üçin men senden müňde bir razy. Eger meň sende bir hakym bar bolaýsa-da, men senden razydyryn. Oglum, ýene aglap otyrmyň? Sende bir geň ýagdaýa bolup geçýä. Nähili gowy iş eje. Garyplar gowudyr. Meni halas et, maňa ýol görkez! Eje, maňa kömek et. Bu ýerden nädip halas bolup bolýar? Bu adamlar kim? Kim bular? Näme üçin maňa päsgel berýärler, eje? Hakyny iýen adamlaň. Menden näme isleýärler? Haklaryny isleýärler, balam. Haklaryny diýýäňmi? Arkasynda bendeliň haky bolan adam bu ýerden halas bolup bilmez. O meni halas eder. Meni şo ýere äkider, eje. Şo ýere barýan ýolda hakyny iýen adamlaň bar. Ýok! Myratjan, näme boldy oglum? Eje, kakam ýaly bolasym gelenok. Ol hasaba çydap bilmen. Arkam şunça bendileň haky bilen o tarapa gidip bilmen. Enşalla Alla muňa rugsat etmesin-dä oglum. Onda men näme etsem gowy bolar, eje? Näme etsem gowy bolar? Allajan, Saňa gol serip dileg edýän. Boş gaýtarma. Ynha men eden işlerimi, gazanan günälemmi bilýän. Olary ýekänme-ýekän ýuwmak isleýän. Maňa kömek et. Aradan çykanynda Seň huzuryňda üstümde hiç kimiň haky bolmaz ýaly kömek et. Meni utandyrma. Rehmetiň bilen gapla Allajan. Rehmetiň bilen gapla. Allajan, dileglem kabul boldy. Meni eşitdiň. Iberen rehmetiň üçin saňa şükür edýän, sesimi eşitdiň. Meň sesimi eşitdiň, Allajan. Bismillahirrahmanirrahim. Allajan, özüň maňa kömek et. Sen meni ýeke goýma. Täze bir durmuşa başlamaga, täze bir ýola düşmäge ejaza ber. Bismillahirrahmanirrahim.